Türkiye'de 4 Türkmen raýatynyň öz watandaşy tarapyndan wagşylarça öldürilmeginiň ýany Türkmen häkimetleri ýurt raýatlarynyň daşary döwletlere gitmegini gaýtadan çäklendirmäge çalışýan ýaly bolup görünýär. Balkan welaýatynyň migrasiýa idarasyndaky çeşmämiz wakadan soň raýatlara biometrik pasport bermegi adaltmak barada Aşgabatdan tawşyrygyň gelendigini aýtdy. Bu aralykda pajygaly waka soňky günlerde sosial ulgamlaryň Türkmenistanly ulanjylarynyň arasynda seslenme döretdi. Wakadan soň Sewit ýaşaýjylaryna biometrik pasport bermek ýa-da onuň möhletini uzaltmagy çäklendirmek barada Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Balkanabatdaky idarasyna tawşyryk gelip gowuşdy. Aşgabatyň dilden beren bu tawşyrygynda raýatlara biometrik pasport bermegi tasnawaly çenli adaltmak berk tawşyryldy diýip çeşmämiz aýtdy. Ýatlasak 18-nji iýunda Türkiýanyň İzmir şäherinde 4 türkmen raýatynyň jesetleri doňdurjynyň içinde tapyldy. Olary öldürmekde aýplanýan Türkmenistanyň raýaty Saparmurat Halyýew jenaýetleri amala aşyrmagyna gawanjaňlygyň sebäp bolandygyny we olary 13-nji iýunda öldürendigini boyun aldy. Çeşmämiziň sözlerine görä Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Aşgabatdaky baş idarasy tawşyrygyň sebäpleri barada düşündürüş bermändir. Adatlyk radiosynyň bu barada Döwlet Migrasiýa Gullugy we onuň Balkanabatdaky idaralar bilen habarlaşyp 22-nji iýunda telefon arkaly goşmaça maglumat almak synanyşyklary başa barmady. Bu aralykda Türkiýanyň Aşgabatdaky elçihanasynyň wiza üçin ýüzlenýän türkmen raýatlarynyň resmi namalaryny kabul etmegi wagtlaryň betedendigi barada hem maglumatlar gelip gowuşýar. 2 gün beri elçihana adamlaryň resmi namalaryny almaýar diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz bellidi. Adatlyň ynamdar çeşmesiniň beren maglumatlaryna görä Türkmen hökümeti Türk elçihanasyna raýatlara wiza bermegi wagtlaryň betetmegi haýyş edipdir. Adatlyk baýdylanlar barada Aşgabatdaky Türk elçihanasy we konsulhanasy bilen habarlaşmaga synanyşdy. Ýöne Türk wekilhanasynyň resmi web saytynda görkezilen telefon belgilerine redaksiyamyzyň 22-nji iýunda eden dowamly synanyşyklaryna garamadan hiç kim jogap bermedi. Bu aralykda pajygaly waka soňky günlerde Türkmenistanlylaryň arasynda sosial ulgamlardaky esasy çekişmeleriň birine öwrüldi. Habarçylarymyz waka bilen bagly garaýşlary boýunça Instagramdaky we TikTokdaky türkmen ulanjylarynyň esasan 2 topara bölünendigini aýtdylar. Bir topary munyň türkmen hökümetiniň şowsuzlygynyň netijesigini aýdyp, şeýle pajygaly ýagdaýlara ýurtdaky ýiti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň sebäp bolýandygyny bellidi. Beýleki bir topar bolsa Türkmenistanda bolçulugyň höküm sürýändigini, özleriniň gül ýaly durmuşda ýaşaýandyklaryny öňe sürüp, daşary ýurda gidip işlemäge zerurlygyň ýokdugyny aýtdy. Sosial ulanjylaryň bir toparynyň arasynda türkmen denanlaryna bu hem az diýenler hem bar diýip habarçymyz bellidi. Bu aralykda Türk mediasy türkmen raýatlary Gulkamar Hanymowanyň, onuň gyzlary Leyla we Laçyn Geldiýazowanyň, şeýle-de gyzlaryň biriniň halaşýan ýigidi Ruslan Kerimowiň öldürilmegi bilen bagly täze maglumatlary köpçülüge ýetirmegi dowam etdirýär. Hanymowa bilen 10 ýyl halaşan Halyýewiň jesetleri 160 bölege bölendigi, şol sanda diňe Kerimowiň jesedini 60 bölege bölendigi anyklandy diýip Milliýet neşri Halyýewiň mundan öň gassaplyk işinde işlendigini hem bellidi. Türk mediasy polisiýa çeşmelerine salgylanyp, doňdurjyda bir näçe günläp saklanan aýallaryň jesetleriniň doňunyň dolu çödülmeginiň bir näme wagt talap edýändigini hem habar berdiler. Soňky 4 gün bäri Türk medeniýetinde giňden beýan edilýän pajygaly waka barada adatça bolşýaly türkmen häkimetleri we media serişdeleri dymyşlygyny saklaýarlar. Adatlyň 22-nji iýunda Türkmenistanyň Türkiýedäki elçihanasy we konsulhanasy bilen telefon arkaly habarlaşmak synanyşyklary hem oňy netije bermedi.